Tolgul yani birden ejen kakan halamasa näme meni? Alet etme hemme de qowalar. Nurmurad, sen yakynan tanalyp çağırdım. Sağ olam. Meni mehmançylyk çağırýan üçin minnetdar. Eger mümkin bolsa, gyýdyňyzdan toý etmek isleýär. Sen näme işle meşgul bolýan? Qaqawl barista. Bah. Diýmek, kofe taýýarlaýanlar. Aýlana Petrakdyr. Dogrymy? Müň ýakyn matdyr. Hawa dogry. Bular ýaly ýagdaýda sana gyýdyrar diýip pikir etdim. Hany gapy, bilber. Agam, meniň gowurym. Hany gapy, bilber. Maňa näme çaýralanyňda ýeter men gowur ýalyny. Altın qaqaw ýok diýen bolsa bolmaz. Ýadyňdan çykarmy senem şolaglan. Näkden zat? Barşdyňmy? Bermediler dost, bermediler. O näýle? Esas zat olar adam kaçyp derken kulukmandyr yani. Sen näle gowulay, agzy hapa bol, tertipsiz bol, gyzyk bilýär olar. Esas zat pul olar. Şu döwür şoň ýaldy boluşy. Başlar. Sen näde olanlar ýaly? Men bilen gürleşmeýän oglanlar. Men adym İslam. Sen adyň näme? Mehri. Sizin ören oğdan adınız mı? Leyli, bärlerden miňnaşdyr. Bolýa häzir. Leyla azıqdın mı ertiyerlik edin mi? Bir minut. Alo, mam. Ha, salam. Mihman gelýärmi? Häzir. Öýe gaýtmaly. Bolýa. Häzir gaçak. Alo, mam. Gele qaqafi. Gel bir täze geliniň elinden çay içip göreli. Çeliğin aho çayhan çemedandan bir de bir şokolatçık pistemisi yok mu? Badırla dur çağırayın. Geline. Gel. Gorgun mu gelin gorgun? Salam. Ay tuveleme. Ananla teyvar Allah. Al anne. Ay tuveleme. Aslanım. Koyver şunu. Ağam dur. Vay. Koyversene cumartesi. Çatam oğlum ben. Koyver. Bak, cuma koyversene. Seni uşak mı? Ben seni var atayım. Ben seni bağlıklanma iyi mi ederim? Boş düşmesene gelsene o. Bana şey diyor mu? Vah. Yine değilmiş. Vah. Koyver şunu. Gelsene ben seni topaydı oynayın lan. Ağam dur degme yaşan sağ ol. Deng olmasın ağam dur. Çatam oğlum sağa da bir lütayet mi? Vah. Bir manglayını bir oraya. Vah. Yok lan. Vah. Senin o dünya vardır senin. Kimden bile eğleyin de vah. Kol bile geldi koyver şunu. Dur ağam çağıdır da. Sakalamış gelsene üçüncü demeyelim seni. Ama seni sakallıyım böyle. Bak ne niyetin sana sakallıyım. Vah gidin seni kimden poltur yap gideyim ne vah. Koyver ayda şuna koyver. Çatam oğlum. Sakalıyla kaç gitti boş. Üstüme yıkalıp suratı da yine koyver. Hakla diyen de. Urtbayan başlığım oğlum. Sen ölümün ben ölümdedir. Yok bol. Sana gücüm yeter de. Ay sizin başlığınız önemli adımdayım. Şu işi edayetsem gülürler diyme. Maksada yetişekler zattan çekinmez. Şu günkü işini hiç erteye koyma. Yol yören kervanlar itten çekinmez. Gete sana ehli kapı yapılar. Dost yeniden tökmel atıp topular. Yaradan gollasa alaş tapılar. Denizler deryalar ottan çekinmez. İt topulmaz bununla eli tayakla. Topullu mu? Te açyança tayakla. Adam demek her var iki ayakla.
Yakynyn satar, ýatdan çekinmez. 5 manat düşenle görümsiz aynar, etimi siri ejiz oynar, çyn bedew aýlawda jylawyn çeýner, ýaňydan eşekden atdan çekinmez. Kerim halen diyenler doğru näme baratna komentar ýazýanlar. Wa siz hamsyk ya ýybanotymy ya Kerim hali 20-nji asyryň Kerim Urbanny pesfidir diýenler we sözüm ýok. Ol siziň pikiriňizçe şeýledir, nomra diýenler. Goşuksyna da saýgymyz we işine de saýgymyz we syýlagymyz, hormatymyz we söz ýok. Berde gep şol şu taýda sorak berýär, näme ýaşa sorak berenne bloggerleri, SMM-şikleri, umuman hemmesini kiçeldiýär tipe gulup bloggerler, SMM şol şu taýda her kimin gahary gelýän adam şoň şeýdip kiçeltmesi sen bolýar, bet goşuşsyň. Sen kim bolay? Sen Kerim Haldel, Kerim Urbanny Facebook, Mahtmul Prawl kim bolay? Garşyndaky adam kiçeltmeler. Şu taýda düşünürip bilmi, şoň üçin dawaty şol kiçeltmän abi şu soragyny gülmänjik bloggerler, SMM'ler, nämeler tipa sınov dişler hesaplaýam diýip sorak berse hiç mesele ýok. Bol gep böyle ýöne şolaň şu taýdaky davranyşy gülüp zat edip tipa düşünürip bilmi, düşünýänler düşünýär, ýöne düşünmeýänler we kommentarda ýybanotym siz malmy ýa düşünýän koloňyzy eşdenokmy görýän zadyňyza. Emmejäňizde salamu aleykum. Bu video diňeje Polşada ýaşaýan türkmenlere deýişli. Polşanyň uly şäherleri Gdansk, Wrocław, Lodz, Warszawa we şoňa meňdeş ähli eýlek uly şäherlerini 19-njy iýul 2025-nji ýylda erti protest geçirýärler bäriniň halky taşa ýurtdan gelýän işçi migrantlar ýa-da şeýle migrantlar hemmesine garşy protest geçirýärler. Şonuň üçin ertir merkezi ýerlerden, şäher merkezlerinden adamlaryň köpçülikli ýerlerinden uzak duruň, öýüňizde galyň. Bu video esasan bir ýerde işleýänlere deýişli, köpçülik ýerlerinde fabrikada işleýänlere, dastavşik, taksi, şoňa meňdeş merkezlerde köp bolýanlara deýişler dostlar. Bir günjük barmaň, bir günjük öýüňizde galyň. Bir gün öýüňizde galyň, diýeri galyň diýe. Sebäbi geçenýädeki protest, kän protest berdi, oňa protestler geçenýädeki protestlaryň birinde Azerbaýjanyň oglan ýok bolupdy. Pakistan oglan urulupdy, Azerbaýjan oglan ýok bolupdy, Gruziýaly bir oglan ýok bolupdy. We şoňa meňdeş internet şuwada şeýle türkmen ýok bolupdy diýip eşitdim şu taýda. Şu zatlaryň netijesinde ýöne Allah jan innen bolmasyn, şoň üçin öýüňizde galyň. Ertir 19-njy iýuldan 12-den erti uzak gün karşı öýüňizde galyň, başga ýerlere çykmaň, sağ bolsun. Menem öýde böräýde. Dawarlaşa daglanlar.